Assalamu alaykum berqarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne ýaşaýan mehriban adamlar. Assalamu alaykum ediz watandaşlar. Salam, mehriban gelin gyýdylar, mehriban çal sadyna gepleşimde tomaşa edýänler. Mehriban dowonlar, görüşimiz ýaly ana nähili ajaýyp aýdym bilen başladyk. Elbetde biziň ýüregimiz elmedama watan ýurýa. Her bir ýaşlar bugün watanymyzy, arkadamyzy, halkymyzyň ösüşlerini wasp edýärler. Gahrman arkadam bize mehriban illeşler halipa şäherlik ýoluny açyp berdi. Ina galy berse-de bize ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Şoň üçin gahrman we mehriban arkadamynyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň ulak bolmagyny tüýtürekden arzulap, saltadan atdy gepleşigimiň nowatdaky sanyny Size ödülýäs. Mehriban illeşler, ediz tomaşaçylar, çaltadan natly gepleşigimiziň bu edeki sanam siz üçin gyzykly bolar diýip tüýsüregimizden inanýas, umyt edýäs. Sebäbi bugün gepleşigimizde ýaş dehinler, täze ýüzler, halipalarymyz gatnaşýarlar. Elbette gepleşimiziň bu edeki sany hem mehriban tomaşaçylar size ýakymly täsirler goýar diýip inanýas. Çal sadyna aýdym-aýdyp saz çalyp, çal sadyna bagtyar zamany wasp edip, çal sadyna insan kalbyny joş edip, çal sadyna zemin ýüzüni şad edip, o ýanglanjak aýdymlar sazlar size lezzet paýlasyn gepleşimde tomaşa etmäge çagyrýar. Ne döwlet orada görüşimiz ýaly gepleşigimiz gyzykly bolar diýdim selämi? Gyzykly bolmak üçin näme gerek? Gepleşimizde gatnaşan aýdymçy sadanlarymyzyň ýürekden bar aýdymlaryny, saatlaryny, joşuly sözleri elbetde mehriban tomaşaçylar sizden bir üns berip tomaşa etmeňiz gerek. Biz pikir edýäris ne gepleşigimiz başynda ýigitlerimiz, sadanlarymyz bar. Häzir gepleşigimiň dowamynda ýöhwetdeşlik eder. Aýdym-aýdar, fasalar, çeýlelikde gepleşigimiz gyzykly bolar diýip umyt edýäs. Onu gepleşigimize başlaýarys. Başlama hakwyna mehmanlarymyzy tanıştyrýar. Ulug Weslen halipa tanıştyrýas, mehriban tomaşaçylar gepleşimde gatnaşýan ýaş dehin aýdymçy, Türkmen Döwlet Binaýarlyk we Guruluş Institutynyň Bagtyar talibi Mahym Bäşimi başyň bir näçe aýdymlar aýdyp size hedil berer. Hoş gördük Mahym seni. Bagtly bagtyar taliplerimiz, aýdymçylarymyz, milli libasymyzda gepleşimizde gatnaşan Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi Bäşim Ýolamanow gatnaşýar. Bäşim senem gepleşimizde hoş gördük. Şeýle-de Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýene-de bir talibi zehinli aýdymçy Şatlyk Gurbannazarow gatnaşýar. Şatlygam gepleşimizde hoş gördük. Mehriban illeşlerine gahrman arkadaşym bize halipa şäherlik ýoluny açyp berdi. Ina bugün de halipalar öz şähertler bilen gepleşigimizde gatnaşýar. Ana şu sadanlaryň arasynda biziň halipamy Türkmenistanyň atgadan artisti Recep Muhammed Ulugowyň şäherdi ana Bäşim Ýolamanow. Ana şeýle-de bir näçe toýlarda, märekelerde çykyş edip bir halipa sadanlamyz gatnaşýar. Onuň tanıştyrýar. Recep Guly Artikow öz şäherdi bilen Bäşim Ýolamanow bilen gatnaşýar. Akarjon saduralyna mehriban tomaşaçylar, Türkmenistanyň halk artisti halipamyz Jemal Saparowyň ýolbaşçylygy etmegindäki dokmaçylar folklor etnografiýa toparynyň sadanasy Gowonç Şamyýew gatnaşýar. Gowonjam hoş gördük gepleşigimizde. Şeýle-de mehriban adamlar, sadanlar, mukamlar, köşküniň sadanlary gatnaşýar. Onda mehmanlamaly ýerine çagyrýar-da gepleşigimizde başlaýar. Başlaýar. Gepleşigimizde dowam edýäs. Biziň halipam Türkmenistanyň atgadan artisti Recep Muhammed Ulugowyň ýanyna sadanlalyk eden ana halipamyz Recep Guly Artikow biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Öz şäherdi bilen Bäşim Ýolamanow bilen häzir gepleşigiň dowamyna gowy türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirip berel ýöne şu aýdymy başlamak hak halipa söhbetleşigimizi sizden başlaýar. Bir halipa hökümini bir halkymyz bilen arzuwuňyzy paýlaşaýsaňyz. Assalamu alaykum adamlar. Gahrman arkadaşymyzyň halipa şäherlik ýoluny açyp berene köp sag bolsun aýdýam. Beýle şäherdim Bäşim Ýolamanow bilen şu gepleşige gatnaşýan. Gepleşigimiň dowamyny Recep Muhammed Ulugowyň aýdan aýdymlaryny näder Bäşim Ýolamanow bilen şoň aýdan aýdymlaryny birlikde ýerine ýetireriz. Indi halipa eger mümkin bolsa şu halipamyz Recep Muhammed Ulugow bilen bir näçe toý märekelerde halkymyza hedil berdiňiz. Şuň kunçende biziň ulagymyzdan şol aýdymlar giden oğantak elmedama şu yaşlar olsun, halipalar olsun, hinglenip ýörde ödüm. Esasy bellemeli adam şu Türkmen estradasına bir ýoýman, gyjak çalyp kimsiz ýerine ýetiren halipamyz da. Şol bir halipamyz barada bir gurrun beraýsan. Ben de Recep Muhammed Ulugow bilen
köp ýazgylar etdik. O näşe mawy kranlamyzda teskis etdik. Onuň esasy aýdan aýdymlary halipa bagşymyz Urazil Ilyasowyň aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Näşe halipa şähertliklerini açyp beren gahrman arkadagymyzda köp sag bolsun aýdan. Jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Näher eger mümkin bolsa Recep ağa, ana bäşmem taýyn, saadanalar taýyn bile kömekleşmek bilen üýşüp bir bilelikde agzy berip gow nähil aýdymdan başlasak gow bolar. Türkmen halk aýdymy akçyar diýen aýdym ýerine ýetirip beräýeli. Onda Mehribanyleşler gerçe Türkmen halk aýdymyny hemmämiz bilelikde diňläliň. Bäşim başlaýar. Ah yarı çüllüğün akçıyar çüllüğün akçırın alıpsını savurmayı dağlı taşlı çekip binlerinin çeker cebine çevirmeyi ay yedim gülüm gel vermeyen kaçıp yürmem doğru mu? Bütün akşam düşümde göğe menin huşumda gördüm din karşımda yetir eden akça yari Vay dağı Yol yören kervanlar Yol yören kervanlar ahir yerde yatmaya çölüne gidip mergenler çenemenem atmaya Ay yüzümdeki ağır günler men başımdan ötmeye Canım edip fidaya yalvarıp ben Hudaya ömrümü türdüm gaya sana diyen akça yari Baharın davasına Baharın davasına lemir bulutlar bulut oynar yerlerden çakışı de çalıtlar Ay gelecek bolsam akça yar menin yolum bilipdir Meni yadat almadan ağır hanım bilmedim ölüm gelip almadan barıp bilmen akça yari Vay dağı Eğnimdeki kızıl keten Eğnimdeki kızıl keten Yuşuna da böyle şafak hiç mezalim kalmadı Yenim saman kepek Ay dinim bir akça paltı oldun Menem bir
garayıp Gelkini koşulup yalınıp hemşüşürüp yüpük kümini şilip yaşaşadı akça yar Meni yadat almadın Vah meni yadat almadın Ağır halim bilmedin Özün gelip almadın Barıp men akça yar Mehriban ileşler, yankış halipalar var arada gurrun edende bir yatlasın böyle yaştaydı. Şu halipalarımız Çağrı Hekimov, Türkmenistan Halk Gazetesi, Qurban Qurbanov, şularla ilmidama söhbetleş bolýardyk da. Sonra näme bir şagirt boldan ilmidama sorulýar. Halipalar haýsy aýdymçy, haýsy bagşy gowy ýerine ýetirýär diýende bir her bir halipaň bir öz häsiýeti bolýar da. Onuň sonra soramdy haýsy halipa, haýsy bagşy Gowy diýädimde ilki bilen şu ada tutulýan elimden Türkmenistanyň şu atlaryň artisti halipamyz Recep Muhammed Ulugow diýip aýdýardylar da. Şu wagt doğrudan şu aýdym başlady bolyn. Mene tüýsürekden şoňa begenýän şu ýoluň özüm şu gyjak çalyp aýdyp şu halipamyzyň döretgiden ýoly ýa şu ýaşlanmadan dowam edýänligi bizi buýsanlyrýar, gowunlyrýar. Ne bäşim senen bir ýaş bagyş hökümine bir ýürek buýsanjyňy biz bilen paylaşsan onun iyiden yine de aydın bilen devam edersin. Söz senin Bəşim. Oğlum halipa, her bir aydımçı bir halipan yolunu qoğurya. Şon yal menim halipamız Recep Muhammed Ulugow'un yolunu saylap alym. Gyjak çalyp aýdym aýtmak birlikde sana kıynyşan okmy ya? Ýam kiçilikden enlik etdiňmi diýen şeýlemi? Şu gyjak çalyp aňsat däl sebäp gyjakda mehriban adamlar Gyjakda ýanky skripka sazurally, uutda bu sazurallarda perde ýok. Özüm Türkmen halk aýdymlary aýdyp özüm ýygyny ýerläýmek şonu. Her bir bagsa başartmaýar. Şonu 5 ýaşyna garamazdan tuwalama berekella. Indi gepleşiň şu ýerine aýdym aýdaýdak näýeli bar? Bolýar halipa aýdym aýtmak hem gahrman alkadamyda köp sowgatyn aýdýan biz talip ýaşlar üçin şu halipa çägirtlik ýoluny açyp berdi. Jan sowgatyn işara wajaldyn. Men şu gepleşiň şu ýerine unutma diýen aýdym ýerine ýetirip berýän. Ona ulu höwet bilen bilen hemmemiz diňläli. Yen çıplığın iptin yağıtı cahana Yen çıplığın iptin yağıtı cahana Seni dünya getireni unutma Unutma dost unutma Yüreğinden yürek verdi ol sana vak sol sana Uğrasına götüreni unutma, unutma dost, unutma, unutma
unutma dost, unutma. Boyuma boy dilep gözümde gülap, baş ucumda dik duruna dilep. Ay şol var bana bakaydın bir su dilep, vak su dilep. Ay ak süt verip oturunu unutma, unutma da, unutma, unutma vah, unutma. Sen boyun çınar mı yahudin derip? Ay bar burunun olur can gerek, vak can gerek. Ursokta sal aman dur ya kayırık bir yürek vak şu yürek. Ay aklını atırani unutma, unutma da, unutma, unutma vah, unutma. Şol parmağına bakaydın sen su dilep, vah su dilep. Hey ak süt verip oturani unutma, unutma dost, unutma, unutma vah, unutma. Bəşim Yolamanowa halifamyza sadanlara köp sag bolsun ajasynä şirin lawazly halifalarymyzyň aýdymlaryny bir ustatlarça ýerine ýetirip berdiň. Köp sag bolsun ajas bəşim gepleşimiziň dowamyna ýene de aýdymlaryňa hemmämiz bilelikde tomaşa eder. Ýöne gepleşimiziň şu ýerine häklimiz bilelikde näme diýär? Çal sadanna. Mehriban tomaşaçylar gepleşimidi biziň ýurdumyzyň, watanymyzyň gulgunçalary bolan mehriban zinanlara horma sarpa hökmünden ha ýaş dekin laýdymçy gyýdymyz, talip gyýdymyz Mahym Bäşime bilen dowam edýär. Mahym şuň köne berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe milli sungatymyzy ösürmekde, sahnada watan söýjüligi ünleýän eserleri döretmekde, ýaş dekinleriň ihlasy zähmeten ba diýip düşünýär. Sebäbi gahrman akdamyz biz ýaşlara ullakan anam edýär. Biz ýaşlar watanymyz geljekde ösürjekdi. Bize berk ynanýa. Elbetde näme aýdymçy bolup, sadanna bolup, bir dörejeligi işgäri bolup, joşup zähmet çekmeli. Her bir esere bir ýürekden zähmet çekip şonu bir iýleşdirmede paýlaşmaň uğruna. Elbetde şuny köne mehriban arkadamyzyň, biz ýaşlarymyzyň sungatda ösmegimizde, ýaş dekinleri ýüze çykarmakda, bir watançylyk ruhuny terbiýelenmekde ullakan işler alyp barýar. Şol işlere de jogap edip biz ýaş aýdymçylar, sadannalar, dörejeligi işgärleri bolup, bir näçe şol eserlerle çykyş etdik. Ana şonuna biziň zähmetimiz ýerine düşýär diýip hasaplaýar. Elbetde seniň hem aýdymlaryňy iýleşdirmeden biz hem häli şuna teleýärlerden dinleýär. Bir joşu aýdýan, joşun aýdymlary, halk aýdymlary ýerine ýetirýän. Na gepleşimiziň şu tany seni hoş gördük diýär. Ilki bilen aýdymlaryň aýtmakan bir iýleşdirmemiz bilen biz bilen bir talip ýüreginden çykýan bir ajaýyp arzuwlaryň bilen joşunla sözleň bilen paýlaşdyň. Ondan soňra bolsa aýdymlaryň bilen gepleşmede dowam ederiz. Bize döretmäge, aýdym aýtmaga mümkinçilik döretip beren mehriban, gahrman arkadamyzyň janynyň sagy, ömrüniň uzak, elmidama belent başynyň aman bolmagyny tüýsüregimden arzuw edýän. Men Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Institutyny okuwym dowam edýän, aýdym aýdýan döredýär, öz saz toparmyz bilen aýdym aýdyp şäherlerde, bayramçylyk konsertlerde çykyş edýär. Ýaş aýdymçy hökmünde täze-täze aýdymlary işläp, täze-täze eserler döredip, halkymyza ýetirmäge özümize maksat edinýär. Okuwymyzy tamamlap, gahrman arkadamyzy, halkymyza wepaly ýaşlar bolup ýetişjekdigimize söz berýär.
Goý mähriban, gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, elmedamy tutgan tutumly işler rowaj alsyn. Köp sağ ol Mahmud. Mahım, yaşlıq teleýaýlymyndan haçal sadyna gepleşigine, mihmançylykda iýleşlerimizden şuma garaşy otyrlar, bir näçe gowurýan aýdymlar belki wadyr seriniň ýerini ýetirýän aýdymlaryň arasynda haýsy aýdymlar bilen gepleşigine dowam etsek Men gowurýan. häzir şu gepleşikde bakar mısın diýen aýdym ýerine ýetirip berýär. Söýüp aýdym, Awa. joşgunly aýdym. Awa. Onda sahnamyz saňa garaşýan. Sağ ol. Berekella jym tuwalama. Öz sesine gelişýän aýdym tapypsyň esasy aýdymça gerek adam öz sesine gelişýän aýdym tapmak
yerine düşüp durýan gaýdymdan tölüme berekella. Inni ýöne şu aýdym aýdylsa, beh, bu aýdym çygyýdymyz haýsy mekdepde okudyk diýip bir gyzyklanma dörýär da bir haýsy mekdepde okudyň. Şu arada bir aýda-aýdan gepleşiň şu ýerine. Men Aşgabat şäheriniň Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň ýanynaky ýürüti taçylyk mektep internatyny tamamladym. Kiçiligimden garaşdyrılan merjen näneler bäfleşiniň ýeňjisi boldum 2009-njy ýylda. Soň 2010-njy ýylda Gulbaba bayragynyň eýesi boldum. Şeýdip bir näçe bäfleşiklere gatnaşyp şuň kunüde Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Institutyny Ýalňyş näme ýaňlanýar telebäfleşigine de gatnaşdyň. Aşgabat tapyryna şeýlemi? Ha. Berekella görýän meýän fenne ösüş bar mahym. Şu wagt bir bätleşikde ýeňici bolýan ýene bätleşikler köpde. Şonu gatnaşyp berýän şeýdip aýdymşy tejribe alyp şeýdip ösüp gidiberýär. Ýene berekella öňküden eýem tapawdy bar. Inni nähil aýdym aýdyp berjek. Halife ädirme sohunda aýdymlan birini ýerine tirip beräýin. Ayrılma senden, daşlaşma menden, söylerin yar senden. Ayrılma senden, daşlaşma menden, söylerin yar senden.
Mahım köp sağ bolsun ajas. Kelim bolmuş adamyň häsiýetiniň sumata bolan täsiri barada-da. Şular ýaly mahym şu wagt özi şadyan bolmalylar, durmuşda sebäbi şadyan aýdymlar şeýle joş bir ýerine ýetirdi. Aýdymlaryň her hili häsiýeti bolýar. Şo birazrak bir hayalrak depken aýdymlar ýerine ýetirmeli bolanlar. Näýilek duygular başdan geçirip özüň ýerine ýetirýän. Şo barada aýdyp bersen. Şonýaly aýdymlar ýerine ýetiremde ilk bilen aýdymyň sözüne düşünüp aýdymyň içine girýän. Şonda ha dinleýijiňem ýüregine bar ýa-da şo aýdym. Mahmud berekellah sen gepleşen bu ýerine eger mümkin bolsa bäşip ýolama fiýany türkmen gowy halk aýdymlar aýdyp berdi. Senem eger mümkin bolsa bir türkmen halk aýdymlaryň birini eşitär eger mümkin bolsa. Ol höwes bilen Halipa. Hayali könglimne öýüne dalýar. Tawus tamolim ýara solan silvinýan. Gel ulum gel ayım geley. Haytygym jelleri ha bağrynmy dilýär. Kesbi kereylidiň ýara jany tilvinýan. Gel ulum gel ayım geley. Hay tomosaňa geler hakylaryň halya. Eger aşyk bolsaň ýara maşugum hani. Gel ulum gel ayım geley. İran Turani Hedir vicdanı Hemrata Kur'an yara ile tilvinyan. Gel ulum gel ayım geley. Hay dağların zerini avçılar avlar. Bilbilli çemenli yara bosana bağlar. Gel ulum gel ayım geley. Hay gödeller çaypanyp zülplerin yağlar. Ak yüzü hal düşür yara deli tilvinyan. Gel ulum gel ayım geley. İran Turani Hedir vicdanı Hemrata Kur'an yara ile tilvinyan. Gel ulum gel ayım geley. Ha gel ulum gel. Mahum sana köp sağ bolsun aýdýas. Sahna ýerine ýetirýän üçin mukaddeslik bolup durýardan, haty ölme sahna hereketlerini bir ýerine ýetirýän aýdymyň bilen gywap gelýär, bir saatlaşýar, gowy ýerine ýetirýän. Haýsy halipalar dinleýän mahum sen? Men Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowyny dinleýän.
Halipamız Cemal Saparowyň aýdymyndan bir hiňlenip berä. Kıynekeni aşk sevdatın bilmedim. Sana duşup şadlanmadım, gülmedim. Köp karıştım, söyün yarım gelmedim. Sana umit bağlan güldüm ağlayar. Ken karıştım, söyün yarım gelmedim. Sana umit bağlan güldüm ağlayar. Haypım eliye bilip olun güllerime. Haypım eliye çemin boğun güllerime. Haypım eliye tüyen diyen dillerime. Sana söyleyen diyen dilim ağlayar. Haypım eliye tüyen diyen dillerime. Sana söyleyen diyen dilim ağlayar. Yar ellerden tutun kollum ağlayar. Bir vefayar belki inni yekesin. Köp sağ bolsun aýdýas mahym o wagtly dünýämiziň wasypçysy bolan kalbyňy hejana getirýän o wadan aýdym bilen elmedamy ýaňlanyp dursun, okuwunda da üstünlikleri hemraň bolsun. Köp sağ bolsun aýdýas. Mehriban ileşir gepleşimiz dowam edýär. Näme sadanlarymyzyň arasynda dokmaçylar folklor toporunyň sadandasy Gowon Şammy gatnaşýar Akarjon saduralyna. Eger mümkin bolsa, Halipa siz bilen bilelikde bir dost soňlyk sadalaryny ýerine ýetirip berseňiz gepleşimiň şu ýerine ýerine düşürüm diýip kredýär. Şu aýdymsylar joşup döwlet aýdym-aýdanyna sagalaryna bolan durup bolanokda arasynda salam çalasyň gelýär. Eger gowunç makullasaň onda bir sagalardan ýerine ýetirip berýärli.
Berekellah. Goý gahrman arkadamyzyň saýasynda dostluk, dogonluk gatnaşyklary elmydama dowam etsin. Medeniýet sungat arkaly dost soňonlukly ýurdumyz elmydama gülläp gülaşdyn. Goňştaňa köp sag bolsun aýdýas. Medeniýet sungat älemine sünükler ýar bolsun diýip tüýsüregimizden arzu edýäs. Studiyamyzda ýene de bir zehirli aýdymçylarymyzyň biri Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talebi Şatlyk Gurban Nazarow. Şatlyk gepleşigimizde senem hoş gördük diýäs. Elbetde bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne edýär kadamyzyň saýasynda Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyna biziň medeniýetimiz, sungatymyz güngelligiçe ösýär, özgörýär. Sebäbi gahrman arkadamyz tarapyndan ähli şertler, mümkinçilikler döredilen radio, teleýilimler arkaly bir halipalarymyzyň ýazgylaryny häl şunlaýyna biz dinleýäs. Dinledigiçe adam öwrenigiçe de näme ösýär, kemale gelýär, kämilleşýär. Her bir adamam öňünde näme maksat goýýar. Seniň hem şu pursatlarda elbetde bir aýdyma geçmeden ozal ýüregiň joşýandyr diýip pikir edýäs. Bir joşgunly sözleňi iýleşlemede eşitdirsek, ondan soňra aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam eder. Owa menem hälen aýdymlar, taýlar dinläp ýüregim joşup dur. Bir de joşmaga, şular ýaly sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilik döredip beren medeniýetimiziň sungatymyzyň hak gowanlary biziň halipamyz gahrman arkadamyza tüýsüregimden alkyşlar aýdýan. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, tutjan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Şatlyk senem ilkinji aýdymyňy haýry aýdymdan başlajak. Halipa men ilkinji aýdymmy türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip beräýin. Berekella, berekella. Menem şu söýde garaşdym Şatlyk hälen şu ilkinji aýdymy türkmen halk aýdymy bilen başlamakçy diýip. Onu sahna, sana garaş ene halandalarım şu wagt garaşy otur geçe. Arkazaynam ho Bollu yürek para para gal arkazaynam Gal arkazaynam ho Gözüm düştü intizara gal arkazaynam Seni duşurdu ahlatım gal arkazaynam ho Galan dövran senin bileni ey arkazaynam ho Lele varlı çöllerinde serhoş olup yatanım Yığınanıp mendin duş bilen etçemeyli tutanım Men ağlama neyleyin Qal ata vatanım Bollu yürek para para leyin Ey qal arkazaynam ho Çalım tadi, tadım tanıp kurban bolsun ey
söküz söwer yar aylanayın aşından periler nutfu alar helal kalım başından alyaňa pisse dahan hüncü gövkür dişinden yüreğime tağma koyun ey didelerine yaşından bolluyuruk pare pareley hey allı arka zaynam ho bolluyuruk pare pareley hey allı arka zaynam ho. Şatlyk bir özüň sungatda ýol galyrmaklygy üçin. Seň pikiriňçe haýsy bir häsiýetler zerur? Şo derejä nädip ýetmeli seň pikiriňçe? Meň pikirimçe öz ýoluň döretmek üçin irgensiz zähmet gerekmi kaýtjan. Saatlyk misal üçin özünni halipalardan alqaýdyp öz ýoluny tapan başlamadan haýsylar bilýär. Türkmenistanyň halk artisti Öwedgel Tekaýewiň ýolundan başda aýdyp öz ýoluny tapan halipalar Türkmenistanyň halk artisti Kakadur Täjimow, Berekella, Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çargulyw, berekella. şolar Türkmenistanyň atlan artist Nuriyat Tokaýew hamma şeýlem. Başda Halipamad Öwedgel Tekaýewiň ýanyna deprek çalanna. Onuň ýygynyň şol diňläp soň öz ýoluny tapan. Na Halipamad Recep Ulugh şonýaly Uradil Ilyasowy, Sahajep Barfi diňläp soň öz ýoluny tapan. Indi senem şu halipalar ýaly halipalarymyň ýygyny dowam etdirmegi arzu edýär. Şeýlelikde de ýene de gepleşigmedi. Şoğun aydınlyk bir bilen dowam edäýeli. Sen yere yoluňy bedaýyn men gyzyl güllere gizleme gözleriň bakyp sen yere yoluňy bedaýyn gyzyl güllere süýänim aýdaýyn wadalar bere saklanay bir zaman seret kıymağa süýänim aýdaýyn wadalar bere saklanay bir zaman seret kıymağa dur saklanay ýygyňa gara yürekde sözlerim aýdaýyn sana dur saklanay ýygyňa gara yürekde sözlerim aýdaýyn sana. Çekinme duray bir zaman dinle bir sözüm var mekirli kalam utanma çekinme duray bir zaman dinle bir sözüm var mekirli salam salamdan soňky söz görküňi söýýän saklanay aýdaýyn seret ýarmaňa salamdan soňky söz görküňi söýýän saklanay aýdaýyn seret ýarmaňa dur saklanay ýygyňa gara yürekde sözlerim aýdaýyn sana dur saklanay ýygyňa gara yürekde sözlerim aýdaýyn sana.
sen geregim sen bolmasaň töwer ýar durar yüregim aýdylman galmasyn yürekde sözüm saklanay aýdaýyn seret ýar maňa aýdylman galmasyn yürekde sözüm saklanay aýdaýyn seret ýar maňa dur saklanay iýiňe gara yürekde sözlerim aýdaýyn saňa dur saklanay iýiňe gara yürekde sözlerim aýdaýyn saňa. Mehran illeşlerine görýäňiz mi gepleşigimiziň joşuny, şowkuny has hem artyp başlady. Ine aýdymçymyz bir gowy şowkuny aýdymlaryň birini ýerine ýetip berdi. Şatlyk köp sag bolsun aýdýas. Döwlet. Görýäňmi şu aýdymlarym häsiýeti durly bolýar. Hawa. Ýanky saatynä aýdaňda ýanky qakywy 6-8lik diýilýär. Bir şowkunly bir aýdymlara inni 4, 2-den 4 aýdym tutaýda eger aýtsaň nähil görýäň. Ulukova silen Halipa. Yaşlık telelimine, çaltadan gepleşiginde yaşlarımızın o görajak aydımının birini yerine getirip beren Halipa. Ona şowkun bilen diňlälik. Gelin Halip. Seni söýeýin, nälerini duýaýyn, saňa janym diýeýin, günne seni göröýin. Seni söýeýin, nälerini duýaýyn, saňa janym diýeýin, günne seni göröýin. Kalbiming duýgusyn duýdurun gözleň yüregime ýaraýar mehirli sözleň ýanymda bolmasaň gyş bolar ýalam näleringden diren bu çalan salam seni söýeýin nälerini duýaýyn saňa janym diýeýin günne seni göröýin seni söýeýin nälerini duýaýyn saňa janym diýeýin günne seni göröýin. Açılan gül kimin senin cemalyň ömrümde yekedek tüýüp alanım Yağış damjasından seni goraýyn Bakş edýän edidim şirin owadım Seni söýeýin nälerini duýaýyn saňa janym diýeýin günne seni göröýin Seni söýeýin nälerini duýaýyn saňa janym diýeýin günne seni göröýin Saatlyk taňa da bir gepleşigimiň şu ýerine üstünlükler arzu edýär. Gelecekde de şu kahraman arkadamyň döretip berýän mümkinçiliklerden peýdalanyp bir gowy bir halkymyzyň söýgüsini gazanýan aýdymçy bolmagyň tüýsürekden arzu edýär.
Köp sağ ol. Sağ olun. Halipa gepleşimizin başına Halipa sadanamız Recep Bulartiq bilen bir gowy söhbetleşdikler bilen başladyňyz. Ne bir näýilerek aýdymlar söhbetlerden dowam etsek. Indi 5000 häzir özü bir gepleşigimize getiren bir gowy şirin aýdymlary bardyr. Belki 5000 haýsy aýdymlary ýerine ýetirip berjek. Halipa şu gepleşiň şu ýerine Türkmen halk aýdym o dağlaryny ýerine ýetirip bereýin. Onu başla ver. Ay ay, ereydi kar ereydi, ereydi kar ereydi, bu dağlarım bu dağlarım. Bilirgenleri yürüydü, bilirgenleri yürüydü, bu dağlarım bu dağlarım. Ay hey, min neyleyin dadım yetmez, min neyleyin dadım yetmez, yiyem nanışım yeşetmez, depetinden duman gitmez, bu dağlarım bu dağlarım. Ha hay. Seher vakti öter yeller, seher bilen öter yeller, sayraşar şeyda bilbiller. Başa düştü yolunlar, başa düştü yolunlar, rehim gelmez o dağlarım. Rehim gelmez o dağlarına. Ay hey, ay aşık Ahmet çıkmıyor, ay koca Ahmet çıkmıyor, kanim gelir tağı solun, ihtiyarım gitti kolun, göğünü çoktur o dağların. İhtiyarım gitti ellin, ihtiyarım gitti kolun, göğünü çoktur bu dağların. Göğünü çoktur o dağların. Bäşim köp sag bolsun aýdýas, gepleşigimiziň näme jemleýici pursatlaryna da ýetip gelýäs. Eger mümkin bolsa senden haýyş edýäs, halifamyz bilen bilelikde bir çek huly Türkmen halk aýdymlardan ýerine ýetip bersen, ondan soňra gepleşigimizi jemläp berer.
Tomoşa eylep toylarda Tomoşa eylep toylarda Börünler yakşı deydi Yılgırsın tanımalı Gölle kara göz gelir birden bahati Timulerden doneydi Şerin şeker dillerine Gölle kara göleri Haya gelmez vah yüzüme Ah beni bir pünhan yerde gizli kara güzeli İki aşık dünyada birbirinin gereği Değer turba yelinde sermaye deldanı Şanı alıp zülfünü çölle kara gözeli Senin dip yok dünyada Kim lahan altarı İme tedriden şad edemden aşığım kil garip Ünkü aşıklığın yolunu Lagara güzeli Metacin hol yerde Gizli kara güzelin Gizli kara güzeline Beşim Yolamanı ve Halipa Sazan namı Recep Ul Artiq ve köp sağolsuna diyas kuvonç taňada sunga dälemin hem bir umman şol ummandan nisip bolsa hem halipalarymyzdan mundan meýlekde öwrenip diňläp senin elmedama sesin belentden ýanglanmagyny tüýsürýärmizden arzu edýäs okunda durmuşda üstünlükler ýar bolsun diýip tüýsürýärmizden arzu edýäs köp sag bol. Ana görüşümde mehriban ilişkiler gepleşigimiziň zemleýici pursatlaryna da gelip ýetdik. Indi zemleýici pursatlaryna ana ýaşygydymyz saatlyk Qurbanadar şeýle dene mahymjygymyzy sadanlary hemmeňizi halipamyza köp sawatny aýdýar. Şu her bir sadandan aýdymçyň esasy maksady halkymyza ruhly lezzet paýlamak, halkymyzyň alkyşyny almak. Şondan uly bir bagyt gerekkäl, dogry dämi? Şoň üçin şol bagty hemmeňizi arzu edýär. Şeýlepde de mehriban adamlar gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiň jemleýici pursatlaryna bolsa bize şu ajaýyplary
döredip beren, aýdym aýtmaga, saz salmaga, sahnalarda çykyş etmäge, umman halipa şähertlik ýoluny açyp beren gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýas. Goý arkadagymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ömrü uzak bolsun. Elmydama türkmen gyzagymyzyň, duwtarmyzyň, gopulmyzyň, gargy tüýdüňiň türkmen halk aýdymlarynyň dünýä ýüzüne ýanglanmagyny tüýsürekden arzu edýär. Türkmenistan rowaşlygyň watany bolsun mydam watanymyz awadan arka dagly ile bagt bolup gelýän ýyllar ajab durmuş nenen owadan. Mehriban tamaşaçylar biziň durmuşymyzyň aýrylmaz böle bolan aýdym sasyn otymyzy goý her bir pursatyda baky hemraňyz bolup lezzet paýlasyn. Goý ýurdumyzda döwletli ojaklaryň mehriban eýeleri bolan mehrem eneleriň hudlary ýanglansyn. Mehriban gen gyzlarymyzyň hoş awazly laleleri ýanglansyn. Her bir maşgalada bala çağıjyklaryň körpeje jiglerimiziň jykyr gülkü sesleri ýanglansyn. Ähli gowluklar size ýar bolsun, ýurdumyz parahat, asmanymyz asuda bolsun, ilimiz awadan bolsun. Elmydama aýdym sazlar ýanglanyp dursun. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe edil arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna mehriban illeşlersiň ähliňiziň görjeňiz diňe gowluk bolsun. Türkmen sungatymyzyň, türkmen medeniýetimiziň, türkmen halkymyzyň hak howanary, hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadamyz, siziň elmydama belent başyňyz aman bolsun, janyňyz sag bolsun. Ak ýollarda belent tutumly işleriňiziň elmydama rowaç bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Emma mehriban illeşler ýagşy arzuwlar bilen biz siz bilen hoşlaşýar. Ýene-de ýagşy günlerde görüşýänçek. Hoş sağ olun.